düşürecek däl, meni düşürmegiň sebäbi şatlyk alyp men videomy özüçe montajlap edip video çykarp goýup durmagy. Indi wagtynda men ýerimde meni görjek bolup ılgan adam menden eşdep gelýän sözleri alyp men sözlerimi kezip montajlap öz göwüni hoşlapdyr. Indi karaçy şu videony düşürmem asyl sebäbi şatlygy diýsaklamak däl. Size bir tema düşündürmek. Sizin köpüňiz maňa kommentarda ýazyp, "Siňe näme bolla araňyzda, näme geçip geçdi" diýip, zaten şu aýtyp berjek zaten hemmesi 2 aýyň wagtyn, 2 aý wagtda bolup geçen wagtlar. 2 aý mundan azal Şatlyk Şyhyp öz istoriýasyna bir video paýlaşdy. Şo video aşağıda men bir kommentariýa ýazdym. Gowdat ýazdym. Şonu bilýän sebäbi ýazan zatlardan okanda soň gowdat ýazan bolmur. Söwüp ýazsam minnetdar diýip ýazmady. Meňem direktimem meni podpisat etdi. Şondan Şatlyk Şyhyp kommentariýama like basdy, meni podpisat etdi. Soňra maňa direktden ýazypdyr. Minnetdar diýipdir, ýani men şo kommentariýa ýazanmy. Biram aşağıdan ýazypdyr. Gowumya deleň iş ýapýanmym. Saman itak daly şonu aljak sözler ýazypdyr. Men orta şoň ýazanyny görmedim. Lamalla maňa jaň etdi. Nomerim onda näme işler diýip soraýanlara da jogap berýän. Bilýän bolsam, men tanaýan bilýär. Men obычно özüm bir ýerde işleýän, ýöne işimden daşary boş wagtla massaj alýan. Men glavnymda ýazylydy nomerim massaj diýip. Karaçy şonda men nomerim alýa bilen maňa jaň eddi. Maňa jaň edende "Alo salam, alo gowum, şeýle salamlaşdyk" diýip, "Sana etme Şatlyk Şyhyp" diýdim. Men aýtdym "Salam gowum ýa-da etdiňiz." Gülýärlemde birinji ýerde gülýärlemde gürleşili. Soňra aýtdy, "Siz diýdi TikTokda soňky döwür köp görünýäňiz" diýdi. "Eseňiz şaýa gelin" diýdi mesle diýdi. "TikTokda näde podpisk köpeltmeli, näde prosmotr ýaýratmaly. Şolara öwredýän zat diýdi. Gowy TikToker bolasyň gelýän bolsa" diýdi. Men hem Şatlyk aýtdym, men diýdim, "Onýalak TikTok üstünden efir açyp pul gazanamak" diýdim. Ýa onda reklam alyp pul gazanamak diýdim. TikTok men üçin prosta hobi diýdim. Şoň üçin men girýän TikTok diýdim. "Onýal maňa käm prosmotr ýa-da käm podpisk gerek däl" diýdim. "Sen TikToker boljak bolam, prosta gyzygyna girýän" diýdim. Bulam ay bolýar diýdi, eger birden isteseň zat etseň aýda men özüm kömek ederim, sen TikToker bolmagy zat. Karşı şonu ýadatlar diýişler. Şeýle gurrun ýapyly birinji ýerde sawal. Soň ýene jaňat başa diýýär, şeýle jaňat ýagdaýyň gowumy şeýle goýýar, lişniken gurrlemedi 3-4 gerekde. Soň bir ýere jaňatdy, massaj etýär ekeniň diýdi. Men niýdi? Massaj etmän bilýän niýdi? Sen niýdi? Nirde öwrendiň diýdi. Men aýtdym, hiç ýerde öwrenemok diýdim. Özüm şeýle ünsinmady, şeýdim, pulgadanmak üçin zat girdim, şeýle işe diýdim. Olam aýtdy, men massaj etmän bilýän niýdi? Damarlar. Karşy isteseň öwredýän zat diýdi. Soň 3-4 kere jaňap şo zat maňa ýatdy. Men bolýa diýip bahana tap geçişdirdim. Soň maňa giýje saat 4-de 5-de jaň edip, maňa massaj gerek diýdi. Menem allymda sen sagatdan habaryň barmy diýdim. Olam "Ay men şuwa beter ýa-da gaýrat edýär, ýarym saatym gelkisden bir massaj etip berýär" diýdim. Menem "Ýok" diýdim. "Sagatdan habaryň barmy? Men saatda massaj edemok" diýdim. Ýüzüni aldym. "Bulam gelemok" diýdim diýdi. "O gelemok, bolýar onu" diýip ýüzüme düşürdi. Boluşandan soň bir Şatlyk Şyhyp bilen hiç habarlaşmadym. Men soňra da men alda podpisasiýadan çykardy. Ýani gepim aýtsa hiç ýere habarlaşylmady şondan soň. 2 aýdan soňra soňky 3-4 gündüň içinde Gowanç Malçakyna bir video goýuldy. O Gowanç Malçada meni ýüregim zat diýip arkasyna aldy. Menem aýtdym, "Gowanç Malçyň arkasyna alýan bolsaň" diýdim, şeýdi kommentariýa ýazylanmakda diýdim. "Beýleki TikTokerlogam" diýdim, "ýer gelende arkasyna al" diýdim. "Näme üçin iniň bolançy bir adam arkasyna alýan" diýip kommentariýa ýazdım. Ondan şeýdi ýüzüni alyp telefonu goýamsaň, içi lowurdy da, bu kommentariýana ýazdym, onuň ýarasyna duz bastym. Öňüm tak menden jan ýanyp duran, meni elledi bilmän, jan ýanyp duran adam üstüne de dogry zat ýazdym, onuň gahar edip, şol kommentariýa jogap bere bilmän, men üstümden düşüp başlady. Menem bir zat aýtyp geçeýin, Şatlyk Şyhyp. Bolýa men 19 ýaşly gyz. Kuntöm bolsam, jeleben bolsam, massajistka bolsam, näme bolsam, men bedenim, men durmuşum, men ýaşaýşym. Ola birinji ýer. İkinji ýerdenem. Simene 19 ýaşly gyz, enta 20 ýaşamy. Sen bolsa saçyňa ak düşüp, kelleň aň düşmedi bir ýaşly. Men dädim bilen diýin sen paşçy. Sen TikTokda oglun ýalak TikTokerlara bir degdiň. Gyzyň ýaşyndaky gyzlara şeýdip TikTokda uruşup otýan. Men utanmalymy, sen utanmalymy şu zatlardan. Mena näme etsem, mara öldürmüşüm, öz ýaşaýşym, men öz bedenim. Biram men 19 ýaşymda gyz. Sen eger şonu akıllı, asıllı, kelleli, düşünceli adam bolýan bolsadyň, ýaşly adam bolýan bolsadyň. Sen meňle internetin üstünde 19 ýaşly bir gyz bilen uruşmadym. Videonda da şey diýipsiň, bar bir gyzymyz. Sen gyzym diýip ýüzlenýän gyzyňy wagtynda kaýmynyňlar sikjek bolup algadyň. Düşünýärmi? Ondan pikret göründe sen gyzyň diýen adamy sikip bilýän bolsaň, bärde maskara menmi ýa senmi?
İkinciden hem sen meni var günne birini kolladın ya sen günne girip ya men psikosotikam üstünde çıra tutup duraq ya da birini aşağı çekip çıkaraq. Tak işte sen ma beydimene hakkın yok. Indi men seberçe da deydin. Most arada käbir inanmayanlar vardır. Nara elimde çörek yukarıda da yaradın mı? Eğer men yalan söz diýmäsem, şu şatlyk şyhyfa töhmet etdiýän bolsam Allah can meni ertire çıkarmasın. Bolu ben başka hiç ýagdaýda inandyryp bilmeýän ne elimde çörek dur. Galan adam sizin pikiriňiz.